däl men. Hä. Ahyr tutuldyň dämi? Oýun etme ho. Iliň öper bankalaryny alyber şeýtde. Hä, indi sen bilen başgaça düşünjeris häzir. Garaş sen. He. Gel bäri. Şu taýda ýaşaýaňmy? Hawa. Şu taýda ýaşaýaňmy? Hawa. Maňa seret, maňa, maňa gözüme seret. Şu köme, şu küme kimiňki? Biziňki. Siziňkimi? Öýde kim bar? Kakam bar. Kakaň barmy? Bar derrew kakaň çagyr. Men ogryny tutdum-ow. Men-ä kakaňdan sowgat alýan sen. Bar çagyr. Häzir seň bilen bar-a, seň bilen biz ýene başga söz. Aç diýýän, ho. Woý, men şeý diýdik ondan öňem saňa gapyny açmadym, hä? Wah, ah sen narazy eden. Sen salýonja kelem iýesiň gelip gidendir seň, hä? Häzir açsaň, näme iýesiň gelýäni gözüňe görkezer, aç diýýän. Aý, sen de gözümi hiç zat görkezmersiň. Häzir şu kümäň iýesi gelende ol seň gözüňe görkezer. Ah, sen garaş entäk. Sen salýonjygy iýensiň gelendir. Sen tomatjyk iýesiň gel. Tapmadym-a kakam öýde. Hä? Kakam öýde tapmadym-a. O nirä gidipdir ol? Bilemok. Kakaň ady näme? Atajan. Atajanmy? Atajan! Näme? Saňa zat diýýän ýok, gürlemän otur şindi. Hä, häzir saňa Atajan geler. Oýun etme diýýän-ow. Atajan! Atajan! Näme ho? Oýun etme diýýän-ow. Atajan! Eý, men şol Atajan. Kaka! Senmi? Hawa. Kakama. Näme? Kakama. Kakamy men. Şey, şey. Ne, neme, neme? Maňa seret. Men gidýän çak gapyny açarmak bormy şeý? Bolýamy? Men gitdim. Kakaň aýdaýmagyn. Eý, berekella. Kaka. Han şol. Han şol. Han şol ýaňky. Kellesine salýony gaýnadaýyn-da. Han şol nirä gitdi? Nirä gitdi diýýän? Beýledimi? Hawa. Öz kümäňdenem ogurlyk etdirenoklar-aý. Gel al bu zatlary.